Häzirki günlerde giň ýerimde geçirilen ýarşlarda ýeňse bolan ihlas aýdyň doýular. Bu ýagdaý bilen sepkileriň eýlenilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Ýurdumyzyň futbol federasiýasynyň kuba guruna geçirilen ýarş toporlaryň umumy ýagdaýyny kesiklemäge mümkinçilik berdi. Futbol toporlarynyň bir näçesiniň gatnaşan ýarşy tälimçiler üçin hem ähmiýetli boldy. Nowotdaky milli çempionata taýýarlygyň çäklerine geçirilen ýarşa 8 topor gatnaşdy. Arkadağ, Ahal, Aşavat, Nevçi, Merev, Şağadam, Köpetdağ we 20 ýaşa çelli ýurdumyzyň ýygyndy toporlary awraýly bayrak uğruna bätleşdiler. Çekeleşdi häsiýet mahsus bolan oýunlar netijesinde aýgytlaýjy duşuk Arkadağ bilen Şağadamyň arasynda geçirildi. Bu oýun 2-0 hasabyna Arkadagyň futbolçylarynyň üstünligi bilen tamamlandy. Ýarş futbolçylaryň tejribeleriniň artmagyna ýardam etdi. Duşuklar milli çempionatyň öňsüratynda her bir futbolçynyň toporyň oýun mawatdaky ýagdaýyny kesiklemäge mümkinçilik berdi. Oýunlar tälimçileriň hünärmelleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Oýunlaryň gyzykly häsiýeti taýýarlygyň ýokardygyny görkezdi. Jan köýerlerde uly gyzyklanma döreden oýunlar ukyply, ustatlygy ýokary bolan futbolçylaryň kemale gelýändigini ýaşar etdi. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň sport köpçüliklerini bedenteri wagtdaky başlangyçlarynyň hormaty prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi ýurdumyzyň sport ulgamyny belent derejelere çykarýar. Kämilleşmek, tejribeler artdyrmak, ýygy geçirilen sport bäsleşiklerini esasy wüzipe öwrülýär. Bu ýagdaý ýarşlaryň gyzykly bolmagyny üpçün edýär.